Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragadak studiýada siz bilen men Ýogşan Arnold bar. Hepdeniň jem programmamyzyň diýersiňiz. Bu hepdeniň esas temalary Özbegistanyň prezidenti Islom Kerimowyň ýurdun garaşsyzlyk gaýramynyň öňü sirasynda beýnesine ganynyp hassahana düşmegi we aradan çykmagy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Germaniýa sapar edip German kansler Angela Merkel we beýlek resmiler biznes köküleri bilen duguşmagy. Berliniň Türkmenistanyna adam hukuklary meselesini gozgap öz ykdysady wagtlerini ýerlemagy. Türkmen türmelerine zorlukly ýitirmedilmeleriň besedilmegi we beýlekler barada boldy. Şeýlede bu hepde Berlin Berdimuhammedow işçek suwuny hem ýany bilen alyp bardyň atlan çap edilen foto sergimiz Özbegistanyň prezidentiniň beýnesine ganyny. Bu arada yerli telewizionyň nähil gepleşik taýýarlady atly sosial videomuz köp tomoşaçy çekdi. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, habarlardan ma'lum bolýary, bu hepdeniň esas temasy Özbegistanyň prezidenti Islom Kerimowyň beýnesine ganynmegi sebäpli hassahana ýerleşdirilmegi we soňra aradan çykmagy bilen baglanyşykly boldy. Özbegistanyň döwlet telewizionyny 2 sentýarda ýoğulun gaýdylan prezident Islom Kerimowyň milli baýdak örtülen tabynyň Daşkentden alınıp gaýdylandan biraz soň Samarkandyň halkara aeroportuna getirilişini görkezdi. Kerimowyň ayal Tatyana we onuň kiçik ýyly Lola Tillayewa Kerimowa tabydyň ýygynyň ýöredi. Müňlerçe adam köçeleriň arasynda Kerimowyň jesediniň uçar meýdanyndan şäheriň içi bilen getirilýän ýolunyň oýunyna hatara düdürli. Döwlet telewizionyny Samarkandy Kerimowyň dogduk mekanyny wagtlanyrdy. Kerimowyň tabydy ýüklenen maşin kerweni birazdan Daşkendiň esas köçesinde hem hatara duran adamlaryň öňünden geçip gaýdypdy. Ýaş tutýanlaryň köpüsi gözleri ýaşly merhumyň gölegçi kerweniniň öňüne gül çemenlerini nöşedi. Rus habar ferişteler Samarkanddaky resmiýlere salgylanyp Islom Kerimowyň jesediniň golaýdaky konumçylykda jaýlanmagyndan öň şäher meýdançasynda hoşlaşyk üçin goýuljakdygyny habar berdi. Özbegistanyň döwlet telewizionyny Islom Kerimowyň 2 sentýarda Daşkent wagty bilen agşam saat 8:55-de beýnesine ganynmegi sebäpli ýoğulanyny habar berdi. Hökümet bu habar bilen agyrlykda 3 günlük milli ýaz gününi oglan etdi. Olky kommunist ýolbaşçy Kerimow Özbegistana 27 ýyl ýolbaşçylyk etdi. Ol ýowuz içerki topara we ýurdun howpsuzlyk hemde aňta uýuşlaryna daýanyp başga pikirli rehimsiz basyş astyna saklady. Häzir 30 million çemethilatly ýurda kimiň ýolbaşçylyk edýändigi aýdyň däl. Özbek konstitusiýasyna laýyklykda eger prezident öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmese, parlamentiň ýokary palatasynyň başlygy prezidentlik wezipesini 3 aýlap özüne almaly. Özbek senatynyň başlygy Nigmatullah Ýoldaşow, Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin Ýoldaşowa gynanjyny beýan edip Kerimowyň ölüminiň Özbegistan üçin agyr ýetki bolanyny aýtdy. Men egine berip 30 ýyllap bili işleşen dostumy ýitirenme gynanýar dep Gazagstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew aýtdy. Ortiýet Gazagstan we olaryň goňşusy Kyrgyzstan Kerimowyň jaýlanyşyna gatnaşmak üçin öz prezidentlerini näle eýsem premier ministrlerini ýiberdi. İýunly Daşkentde sapar eden Hytaý prezidenti Xi Jinping Kerimowyň Özbegistanyň awadançylykly ösüşine taryhy goşanlygyny we Hytaý bilen gatnaşyklary ösdürenligini aýdyp, hakyky dost ýetkisine gynanç bildirdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama bu synagy pursatda Birleşen Ştatlaryň Özbegistanyň halkyna gollawyny ýene bir gezek tasdikleýändigini aýtdy. Amerikan lideriniň beýanatyny aradan çykan awtokrat ögmekden saklanyrly. Özbegistanyň öz taryhyna täze bir baba başlamak bilen Birleşen Ştatlar Özbegistan bilen hyzmatdaşlygyny, onuň öz ýetýärliligini, howpsuzlygyny, ýurdun ähli raýatlarynyň hukuklaryna esaslanýan geljegini agrarlyk alýar diýip Abaşanyň prezidentiniň beýanatyny aýdylýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Özbegistanyň merhum prezidenti Islom Kerimow baradaky gurrungy onuň gysgaça terjime hali, döwlet dolanýaş usuly baradaky maglumatlar bilen dowam etdirýär. Mikrofonu kärdeşim Merdan Sariýew. Merkezi Aziýanyň iň köp ýyllatly öňkü Sowet Respublikasyna çärek asyrlap ızgytsyzlyk bilen hökm ýöreden Özbek prezidenti Islom Kerimow 78 ýaşda aradan çykdy. Gyýdy kakasynyň beýne gan inmekden ejir çekýändigini aýdanandan 7 gün soňra Özbegistanyň döwlet telewizionyny 2 sentýabrda Kerimowyň giýişlik saat 8:50-de Daşkentde ölendigini habar berdi.
Öňkü Kommunistik Partiýanyň ýolbaşçysy bolan Kerimow adam hukuklaryny giňden depelemekde aýplanýan howpsuzlyk gullugynyň goldawy, orset bilen günmataryň arasynda geýe syýasy deňagramlygy saklamak we özüniň prezidentlik ygtyýarlylygyny dowamly giňeltmek bilen häkimeti öz gysyjyndan çykarman saklanan adam. Ol aktivistleriň aýdyşy ýaly syýasy taýdan başgaça pikirlenýänleri sistemalaryň basyp ýatyrmak, Özbegistanyň paxta meýdanlarynda mejburi zähmet, kanun goraýjy güýçlere we howpsuzlyk gulluklaryna adamlary urup ýenjip gynatmak bilen ýurda ýolbaşçylyk etdi. 1938-nji ýylda gadymy Ýüpek ýolunyň ugrunda ýerleşýän Samarkand şäherinde doglan Kerimow alan bilimi boýunça ykdysatçydy. Ol 1989-njy ýylda Sowet Respublikasy Özbegistanyň Kommunistik Partiýasynyň birinji sekretary bolmak bilen ýokary syýasy orna eýe boldy. Ýokardan berilen buyruk esasynda geçen saýlaw bilen 1990-njy ýylda şol wagtky Sowet Respublikasynyň prezidentlik orduny eýelen Kerimow düräp gelýän döwletde we geljekki 10 ýyllyklarda Özbegistanyň syýasatyny özüniň agylyk etmegi üçin şertler döretdi. Sowet Soýuzy dargap ugranda Kerimow 1991-nji ýylyň 31-nji awgustynda Özbegistanyň garaşsyzlygyny eglan etdi. Şeýdip ýurtda geçen ilkinji prezidentlik saýlawyny gazandy. Onuň 25 ýyllykda her gezeginde sesleriň 90% çemesini alyp täzeden prezidentligi saýlanmagyny günwatar ne erkin ne de adalatly diýip ikrar etdi. Onuň 2 gezekden artyk saýlanmagy hem jedellere getirdi. Sebäbi Özbegistanyň konstitusiýasy boýunça prezidentin 2 möhletden artyk iş başynda bolmagy gadagan. Mekir syýasy oýunçy Kerimow ýaňy garaşsyzlyga çykan Özbegistanda şüpheli referendumlardan peýdalanmak, syýasy opozisiýany ziýansızlandyrmak, tanqidi mediýany ýok edip, mümkin bäsleşlerini bir gyra itmek bilen öz güç gudratyny puhtalandyrdy. Kerimowyň döwründe tutsa edilen adamlaryň gynalmagynyň adaty da öwrülendigi aýdylyp, Özbegistanyň sud sistemasi häli şimdi diýen ýaly halkara hukuk guramalary tarapyndan tanqida uçrady. Käbir adamlar Kerimowy özüniň rehimsiz howpsuzlyk çärelerini aklamak üçin islamçylykdan awanýan howpy bahana edýänlikde aýpladylar. 1999-njy we 2004-nji ýyllarda partlan bombalardan we Özbegistanyň islamçy hereketiniň 1999-njy we 2000-nji ýyllarda ýurda duýdansyz çözmeginde soňra islamçy toparlara zawunlyk bilen batyş edildi. Ýurdun gündogrunda ýerleşýän Andijan şäherinde 2005-nji ýylyň maýynda turan uly protestler we garym gatymlyk howpsuzlyk güýçleri tarapyndan rehimsizlik bilen basylyp ýatyryldy. Ýüzlerçe adamyň ölendigi habar berildi. Kerimow bu gyrgynçylyk barada halkara gurumlar tarapyndan barra geçirilmegine ýol bermän tolgunmalaryň ýurtdaşynda türgenleşdirilen islamçy militantlar tarapyndan tutaşdyrılandygyny aýtdy. Öňkü Sowet Soýuzynyň sebitdäki ähli respublikalary şeýlehem Awganistan bilen terhetdeş Özbegistan Merkezi Aziýada iň uly ýaragly güýçlere eýe we iň köp ýylatly ýurt bolup durýar. Galy bertede ol aşy köp newit gaz çeşmesiniň üstünde otyr. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Merdan Sariýewi dinlediňiz. Interfax habar gurulugy diplomatik çeşmelere sarlanyp Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 3-nji sentýabrda Samarkandda Islam Kerimowyň jaýlanyş dawarasynda gatnaşjakdygyny habar berýär. Türkmen lideriniň şu ýagdaý sebäpli 3-nji 4-nji sentýabrda Kyrgyzstana planlaşdyrylan saparynyň goý bolsun edilenini aýdylýar. Emma Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew Türkmen mediýasyna goňşy Özbegistanyň waka barada hiç bir maglumatyň berilmeýändigini aýdýar. Eýsem Islam Kerimowyň Özbegistana ýolbaşçylyk eden ýyllaryna Türkmen özbek gatnaşyklary nähili boldy. Bu arada biz Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Amanmurat, Türkmenistanyň Özbegistanyň prezidenti Islam Kerimowyň aradan çykanyny barada habar adamlarda nähili pikir garaýşlar döretdi. Umuman komşu devletin devlet ýolbaşçy olur adamlarda alakada ýaşy nesille belli derejede kıynaşdy, onu döretdi, onu bellemeli ýaly komşu devletin başçysynyň prezidentiniň aradan çykanlygy hakynda Türkmenlik botum
Türkmenistan'ın haber verişleri işçilerin dımdılar. Hiç şeyli haber, hatta Sulu günün birinci yarınında da hiç şeyli haber verilmedi. Onu çelli Avrupa'nın yine ayrının televizyonunu konuşu diğerler radyo espresini dinleyenler sorun bildirirler. Son bir saat 11'ler sonrasında Aşkabat'ın ihaf kusurları prezidentin aeroportu geçerli usulü yapıldı. Ondan adamlar sonun zaten çarelerine yaklaşma usulü diyen yani durumlar ettiler, sakladılar. Yoğun olması son aradan isterler hakkında tutmanın eksportunun usulü hiç haber hatir verilmedi. Aman radinesi şu Türkmen Özbek katnaşıklarına sin ediyen bir yazı yok mu ne pikiriniz aytsanız? Özbekistan'ın prezidenti Islam Kerimov'un döwründe Türkmen Özbek katnaşıkları nähil derejelere yetdi? Nähil pozitiv ya negativ ýagdaýlar boldy sizin pikirinizçe gaýsaçaýsanız? Karim'in devlet başında boron vaktinde Türkmenistan devleti ve Özbekistan devletinin arasında bir sırrımlı devur oldu diyeceğim ayette o diye sebebi o köprü sağlattı. İki devlet başkanının öğrarı şahsi aragatmışlarına bağlı değil. Solçunun ikisinin arasında şahsi aragatmışları sırrımlı profesörlüğü konuda aragatmışlar yani kâliyâdi. Alaykada 2002 yılın 20. sanzır Nuyavru vakalar değillerinden sonra bir yerde güzel uzağa devam etti. Yani Türkmen tarafı, Türkmenistanlılar, Özbekistan tarafından iki komşu devletin katlaşıklarını hak oluşturmağı ümit edildiler. Sebebi Türkmenler bir tarihi yerler sebebi zaman Özbekistan'ın teritoriyasının belli yerine Alayka'da Karakalpakstan Avtonom Respublikası'nın teritoriyasında Türkmenler güzel kutlarlı Türkmenler kolsun muhtiyacıya karar verse de geçen asırın 30. yıllarında bağ kulak değilip kırın edilerler. Bunların ayakşadından umumi tarihteki hayatları olarak hani dörtüne yakınlayan maşgalı Neslorum Özbekistan'ın kette organ etraflarına Sırdaryan'ın yakasına kette organı sürgün edilen Nesloratlar sebepte orunda bir hil hasava alınyadı Özbekistan'la Türkmenlerin yakmektepler ya da dersler vardı. Türkmenistan'da da Özbekistan'ın yakmektepler dersler vardı. Nesloratlar karışırlık yıllarını özünden yapkarlı meselede elbette zahidinletten olsun. İslam Kerimov'u buna karşılayacak olamak bu ikram devlet başkanının ikisine müveren yanlışlığı oldu. Türkmenistan'la Özbekistan'ın gelenlere pasport vermek meselesi ya da Özbekistan'a Türkmenlere pasport vermek olur mu? Özbek rayetlerini kar etmek meselesi bittiyse sözlerimleştirin. Şunu yani Yürekten arzu edilen arzuğunu karında atları dudaken. Aman radinesi Türkmen yazı sökmenine Özbek Türkmen katnaşıklarına gelecekte nähili işlerin edilmek zerur diýip hasap edýäňiz. İkagaz arzuňyzy aýtsaňyz. Arzuňyzy golanylanyňy mümkinlerde garaşdyrmyn başga çäre ahyrynda ýol berilen täwrikler, kemçilikler, ýalňyşlyklar aradan aýrylyp da umut bolar. Bir gärwerde bir halkyň taryhynyň da edebiýatynyň, medeniýetiniň, hummatynyň da bütünlüği bir asırlar boyu şuud edilen rahatını şol asırların bir halka doğrusul formada yetirilse halk özünün büyük tarih hakkında özlük halkam doğrusul vardı bilmeli, Türkmen halkam doğrusul vardı bilmeli. Olarına Özbekistan'a bir yurt aparatlarına ödeyen galiba şu hakların doğrusul hakların ilmini yetirilmelerini arzu ediyen. Aman Murat Aşgabat'tan heptäniň zemine gatnaşyp berin gurruňyz üçin köp sag bolun. Sizin sag bolun, işin bere wagty bolsun. Gepler Azatlyk Radio hormatly dinleyijiler, heptäniň zem programmamyz dowam etdirýär. Odal habar verişmede ýaly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 29 awgustda Berlinde German kansleri Angela Merkel bilen gepleşik geçirdi. Iki lider duşukdan hoňrulan metod ýöneliginde Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlyk meseleleri, şol hany energiýa puwdagyna hyzmatdaşlyk barada maslahat edenliklerini aýtdylar. Bu gepleşikler barada kärdeşim Göderiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň.
Gepleşiklerin dowamında iqtisadi meseleler we energiýa boýunça federal ministrliginiň parlament sekretary Uwe Beckmeyer Germaniýanyň biznes jemgyýetiniň Türkmenistanyň öz iqtisadiýatynyň uğurlaryny ütketmek we döwre laýyk ösdürmek tagallalaryna tehnologiýa we innovasiýa taýdan ýardam üçin degerli goşan goşmagy isleglidigini hem taýýardygyny nykdady. Diskussiýa edilen mümkinçilikler hususan da energiýa puwdagynda hyzmatdaşlygy ösdürmek şeýle-de owa hojalygy, dokma tenagaty we nebet gaz puwdagy üçin tehnologiýalaryň öpçünçiligi ýaly uğurlary öz içine aldy diýilip ministrligiň resmi maglumatynda bellendi. Şeýle-de Germaniýanyň iqtisadiýat we energiýa boýunça federal ministrliginiň ýol başçysy Uwe Beckmeyer prezident Gurbanguly Berdimuhamedow bilen gepleşiklerde durnukly hem amatly biznes şertleriň iki ýurdun göz öňünde tutýan iqtisady gatnaşyklaryny güýçlendirmek üçin zerur şert bolup durýanlygyny belläpdir. Kanun taýdan açyk aýdynlygy üçin etmek, bürokratiýany çäklendirmek, döwletiň gözegçiligini çäklendirmek we biznes üçin şertleri gowlandyrmak bu urdan möhüm talaplar bolup durýar diýip ministrligiň beýannamasynda bellendi. Germaniýanyň resmiýetleri 29 awgustda Berlinde geçirilen Türkmen-German gepleşikleriniň ählisinde adam hukuklarynyň gozgalandygyny habar berdiler. Adam hukuklary Türkmenistanda biznes etmek isleýän ähli German kompaniýalary üçin ýene bir möhüm mesele bolup durýar. Bu mesele dogrusunda parlament sekretary Beckmeyer täze konstitusiýanyň taslamasynyň ýurdun burdan öňe gidişlik kazanmagyna gowy mümkinçilik berýänligini aýtdy diýip Germaniýanyň iqtisadiýat we energiýa boýunça federal ministrligi Azatlyk radiosyna beren resmi jogabynda aýtdy. Diňe bir German hökümeti del eýse köp sanly maýa goýucular we kompaniýalar hem uzak möhletliğin durnuklulyga we hopsuzlyga diňe demokratiýa kanunyň hökmürawanlygy we adam hukuklaryna hormat goýmak uğurlaryndan öňe gidişlik kazanılan ýagdaýynda haýratynam agyr şertlerde ýetip boljakdygyny ikrar etdiler diýip ministrlik öz ýol başçysy Uwe Beckmeyeriň Türkmen-German biznes forumunda aýdanlygyny habar berýär. Türkmenistanyň we Germaniýanyň arasyndaky harit dolanşygy 2015-nji ýylda $306 million barabar bolupdyr. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz. Türkmen prezidentiniň Germaniýa saparynyň öňünden hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanyň adam hukuklary ýagdaýyny üns çekip Germaniýa ýolbaşçylarynyň resmi skawada hutsy meselede baş etmegine çağırdylar. Bu çağırış görnüşinden Berlinde geçirilen gepleşikler mahalyna Türkmenistanyň adam hukuklary meselesiniň hem ýene örgede gün tertibine gelmegine itergi berdi. Hasan Berlinde Türkmen türmelerine daşary ýurtly synçylaryň baryp görmek meselesi gozgaldy. Bu arada kärdeşim Tehranyň taýýarlanan maglumatyny bilelikde dinläliň. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Türkmenistan daşary ýurt diplomatlarynyň türkmen türmelerine baryp görmegine ruhsat bermek ähtimallygyny geňeşme kabul etdi diýdi. Bu barada Merkel 29 awgustda Berlinde Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow bilen geçiren bilelikdäki medeniýet konferensiýasynda şeýle diýdi. Und das, was wir konkret besprochen hatten bezüglich der Möglichkeiten des Besuchs von Gefängnissen. Biz daşary ýurt diplomatlarynyň Türkmenistandaky türmelere baryp görmegine ruhsat berilse gowy boljakdygy barada geňeşdik. Prezident Berdimuhamedow bu mesele barada häzir daşary işler ministrleriniň maslahat etjekdigini wada berdi. Soňra halkara diplomatlary türmelere aýlanyp ol ýerdäki ýagdaýlara syn edip bilerler. Im ersten Schritt auch erstmal auf Diplomaten, internationale Diplomaten, und darüber werden unsere Außenminister sprechen. Diýip Merkel aýtdy. Berdimuhamedow Merkel bilen geçiren gepleşiklerinden soň ýurtdaky adam hukuklarynyň ýagdaýy we daşary ýurt diplomatlarynyň türkmen türmelerine baryp görmek ähtimallygy barada berilen soragy şeýle jogap berdi. Türkmenistanyň adam hukuklary barada aýdylaryna onun milli, ýagny garaşsyz ösüşi elbetde mühüm yerli demokratik ýörülgeleri eýerýär. Olar şu gün kanunçylyk ulgamyny täze reformalaryň we özgörüşlikleriň diýrelgesi bolup durýar. Biziň kanunumyz hut syýasy, ykdysady we men şeýle diýerdim. Sosial ekologiyam adama münasip durmuş derejesini üpçün edýän, beýlik köp hukuklary kepil geçmegine niýetlenen. Şeýle dol siz maňa aýdyň, dünýäniň haýsy ýerinde, haýsy ýurtda şunkün her bir raýat üçin elektrik togunyň, suwuň we üstesine kommunal hyzmatlarynyň muhtugyny gördüňiz diýdi. Nemis resmiýetiniň Azatlyk radiosuna beren maglumatyna görä duşenme güni Berdimuhamedow Germaniýanyň döwlet sekretary Uwe Beckmeyer bilen hem duşdy.
Germaniýanyň ykdysady meseleler we energiýa ministrligine geçirilen duşukda Bekmayer Türkmenistanyňky adam hukuklaryna değişli meseleler barada gurrun gozady diýip Germaniýanyň resmi saýtdy. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Human Rights Watch guramasy Berlini Türkmen prezidentine ýurtda hökümetiň syýasy garşydaşlaryny gizlin tutsuk etmek praktikasynyň el çekmegi, Azatlyk radiosynyň tutsuklykdaky habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýewiň azatlygy goý berilmegi we raýatlaryň ýurtdan erkin çykmagynyň edenetdilikli öňüni almagy besetmek üçin basyş görkezmäge çağırdy. 25 awgustda ýaýradylan beýanatda dünýä derejesindäki lider Merkel üçin Türkmenistanda öz hökümeti bilen düşünşip bilmeýän adamlaryň arkasyny almak üçin bu bir seýrek duş elýän mümkinçilik. Merkel Türkmenistanda repressiýanyň soňuna çykmagyň zerurdygy barada gönü we netijeli gepleşikler geçirmek üçin bu mümkinçiligi sypdyrmaly däldir diýilýär. Şeýle-de beýanatda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda tutsuk edilen ştatdan daşar habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýewiň ykbalyna üns çekilip, onun ırga ayıplamalar esasında suut edilenligi ve türme tutsukluğuna hüküm edilenligi aýdylýar. Merkel ve Berdimuhammedow iň soňky ýylyk 2008-nji ýylda Berlinde duşupdylar. Germaniýa Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigindäki iň uly söwda hyzmatdaşydyr. Germaniýa Türkmenistana maşyn we beýleki industrial önümleri eksport edýär. Şeýle-de Türkmenistan Germaniýanyň Gazagstandan we Özbekistandan soň regiondaky 3-nji uly söwda hyzmatdaşydyr. Kardeşim Sehranyň dinlediňiz. Hepdeniň programmamyz dowam etdirýär. Olar diýeri Worközüň atly halkara kampaniýasy direksiz itenleriň halkara gününe gawat türkmen türmelerinde saklanýan we 10 ýyldan gowrak wagt hal ahwaly bilinmeýän onlarça adamyň ykbalyna ýene bir gezek üns çekdi. Bu arada kardeşim gözleriň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanda direksiz ýeten hasaplanýan tutsaklaryň ýene biriniň ýaňy ýakynda ýoğulanlygy barada habar berildi. Olar diýeri Worközüň atly halkara kampaniýasyny alyp barýan adam hukuklaryny goraýjy guramalar zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň halkara gününe gawatlap ýaýradan beýannamasynda türkmen türmelerinde direksiz ýeten hasaplanan adamlaryň jesetleriniň soňky aýlarda garyndaşlaryna berilip başlananlygyny aýdýar we olaryň gören gözgini ýagdaýda bolanlygyny habar berýär. Kampaniýanyň guramasy Юрий Джебладзе Азатlyk radiosyna şeýle diýdi. Самый последний случай это Викиль Дурдыев. Iň soňky waka Vikil Durdyýewiň jesedi awgustyň başlaryna garyndaşlaryna berildi. Ol 2002-nji ýylyň noýabr wakalary diýip atlandyrylýan ýagdaýlardan soň ilkinji bolup tutsuk edilenleriň arasyndady. Şeýle-de öňkü polkownik Aman Durdy Anny Sehadowyň jesedi şu ýylyň fevralyna garyndaşlaryna berilipdir. Biz näme üçin tutsuklylaryň jesetleriniň garyndaşlaryna berilmegine aýratyn üns berýäs. Sebäbi bundan ozal syýasy sebäplere görä tutsuk edilen adamlaryň jesetleri berilmendi. Jesetleriň berilip barlanylmagy direksiz ýetenleriň ykbaly barada ýeketek resmi tasdiklama bolup durýar. We sanawdaky onlarça adamyň ykbalyny, saglygyny diňe türkmen häkimetiniň жогапкердигини тасдиклаяр. Это означает, что власти страны несут полную непосредственную ответственность за их судьбу, за их здоровье, за их жизнь. Dip Юрий Джебладзе aýtdy. Türkmen hökümeti ýurtda syýasy tutsaklaryň ýokdugyny aýdýar we zor bilen ýitirim edilmeler meselesini agdamaýar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary bolsa türkmen türmelerinde onlarça adamyň direksiz ýetenligini, olaryň köpüsiniň 2002-nji ýylyň noýabr aýynda şol wagtky prezident Sapar Niýazowyň janyna kast etmäge synançyk diýilip türkmen häkimetleri tarapyndan atlandyrylan wakalara gatnaşmakda aýplanyp tutsak edilen adamlardygyny belliýär. Hormatly dinleyijiler, kardeşim gözelliňlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jemy gepleşigimizi geçirip oturýar. Onu taýýarlamy Pragadaky studiýadan alyp baran men Ýogşun Anurwan. Ýene-ki efir duşuklarymyza şenlik hoş saglykda galyň.